Gije däl-de, seret indi bir zat düşündireýin. Eger gije boljak bolsa gaty garaňky bolmaly. Ýok, gijeden irräk. Gijeden bir üç sagat irräk. Agşam, agşam. Agşam, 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 ikinji. Men-ä bilýän, Pälwan. Men-ä eýýäm Aýtma, bildim. bir minut aýtma. Bildiňmi, Jahan? Menem bildim şuny. Senem bildiňmi? Halypa bildiňizmi? Ýok, bilmedim menem. Seret, näme? Aýly agşam däl, ýok. Däl, hä? Ine. Agşamky gören düýşüm, Aý gyz sen günäkär. Akdyrdyň gözden ýaşym, Aý gyz sen günäkär. Ine şeýleräk. Gelerin diýip gelmediň, Aý gyz sen günäkär. Ýazan hatlarym almadyň, Aý gyz sen günäkär. Sag bol halypa. Sag bol halypa. Ine, iň soňky surat, olam bir gowy görýän aýdymlarymyzyň biri. Gitdik onda.